Samanca yettik nesip edenden. Ana şolay bolmaly canam. Sırver onu. Salamu aleykum hormatly adamlar. Näme çek bolýar qadiýasyňyz? Tuğulumy lezzetli tamdyr bilen göçme toparlan geligine. Ýaşulam gapdalymda otyr. Ýaşulamda işe başlalyňmy? Başlaryň oğlum. Başlalyň nesip edenden. Hudaý ýoly bolsun, toý bolsun nesip edenden. Gupurdap gidip bermeli nesip edenden. Öýe göçme hyzmaty bilen hyzmat edýär lezzetli tamdyr. Açılsızam açıl. Hemme zat kek palosucu, salatçıklar, hemme zatlar yer koyulan, yokor kuynamal. İkinci maşinimizde ne makamı ne maçalın? İkinci maşinimizde muçnoy tarıp var eken, onun frukta. Ay garı salat, malat, hemme zat kek palosucu da aray. Kek rasumat, lezzetli tamdırın qadını qayna otuyor. Bunun toğulun içinde özleri isriyalar. Dost neyme qayna otuyor? Doğrama mı? Doğrama ayna Türkmenin milli nahari. Bulan palav da orada. Palav. Katı o şuma bağışı nahar. Salıştırıp böyle. Gülüyal gidip otur şuma isler. Ana maşinden öýäki de oturlar gülüyali. Olanlar isläwerin yetişýäňiz mi? Gülüyal hemme da. 1-2 saat öňünden gelýänsiňizler. Bolu basıyor. Basıyor. 5'e tayin bolmaly bolsa 4 da mat. Rownu içi tayar. Oğlanlar bir içi goýok değil mi? Basıyor. Görüyor. İşi dowam edip oturuyor. Ana tuğulumy gaty gowy hyzmat, lezzetli tamdyr. Tuğulumy hormatly adamlar, nälisene 10 adamdan 100 adama çenni kabul edilýän ekenler. Öýe baryp hyzmat etmek o dastavka hemme zada içinde. Allah can hemmekşin kovulsun, hemmekşin kapısında toy bolsun. Şol toylarda da lezzetli tamdyr hyzmat etsin.